Assalamu alaykum hormatly iyleşler. Şu gün 2025-nji ýylyň 28-nji sentyabr hepdäňem ýekşeme güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Şuňky gepleşmemiň temasy milli lider we halk maslahaty. Ýene şu gepleşmemizde biz gürleşer milli lider nähil emeli geldi Türkmenistanyna we halk maslahatynyň roly näme şol milli lideri emele getirmekde. Bu bir gülkünç zatlar, biz şunu häzir size görüňler, şu gülkünç zatlary sebäbi muny başgaça beýan etip bolanok gynansak-da. We bu bir jenaýat iş. Milli liderçilik, milli lideriň statusy we halk maslahaty. Ine gelin şu barada biz görüňler. Şu men bilen gepleşikde DWT Halk Hereketiniň Amerikadaky wekili Nurcan Süzer gatnaşýar. Nurcan apa hoş geldiňiz. Salamlar, salam vatandaşlar. Seyit Kulu gatnaşýar. Seyit Kulu hoş geldiň. Seyit Kulu görlenok. Diana diýip biziň aktivistimiz, adam haklaryny goruyan, gije güni çykyş edýän biziň gahrmanymyz gatnaşýar. Diana, здравствуйте. Здравствуйте. Рада вас приветствовать. Спасибо. Seyit Kulu gatnaşýar. Seyit Kulu hoş geldiň. Hoş gördük. Assalamu alaykum hemmeňize. Salamlar. Siz egerde maňa ruhsat berseňiz men bir azıcık düşündireyim. Yuridik tarapyndan nähil milli lider emele geldi we nähil kanunlar bozuldy. Gelin şoňa seretip geçelim. 20-nji ýanwarda 2023-nji ýylda Türkmenistanyna halk maslahaty we mejlis, Türkmenistan mejlisi bile ýygnak geçirýärler. İki bolup goşulşyp. Gaty şart ýagdaýda. 2023-nji ýylyň 20-nji ýanwarda şo ýygnakda ýagny Halyç etrawynyň, Lewap welaýatynyň Halyç etrawynyň bir ýaşajysy, olam bir halk maslahatynyň wekili Ýoldaş Bazarow şeýle diýär. Men Berdimuhammedowy täze halk maslahatynyň başlygyna bellemegi teklif edýän we ony milli lider hasap etmegini teklif edýän diýip çykyş edýär. Ünsüň ýadyňda saklanan şu kezzap adamy. Halk maslahatynyň wekili Bazarow Halyç etrawynyň, Lewap welaýatynyň Halyç etrawyna ýaşajysy, ine Bazarow. Bu niýeden şu netije gelýär? Näme esasynda biz onu bilemzok. Ýöne şu halk maslahatyna teklif edýän şunu. Şo ýerde Gurbanly Berdimuhammedowyň uly iş bitirenligini, uly üstünlikler gazananlygyny suwd etjek bol bir topar zatlar diýär, ýalan zatlar diýär. Ondan şol halk maslahaty mejlisiniň bilelikdäki ýygnagyna şoň Bazarowyň teklifini gollap başga bir adam, Pir Muhammedowa Beherden etrawyny, Ahal welaýatynyň Beherden etrawyny ýaşajysy çykyş edýär. Şolam şey diýär. Men Gurbanly Berdimuhammedowa ine şuraya status bermegini, Bazarowyň aýdyny gollaýan, biz hökman turatda gollamaly sebäbi Gurbanly Berdimuhammedow Türkmenistany täzeden döretdi, täzeden bir topar zatlar etdi, şäherler urup ýör, bir topar halkymyza kömekler edip ýör diýip bir topar ýalan zatlar aýdyp, hemmesi imsime oturup, gaty şalt ýagdaýda Serdar Berdimuhammedow şo ýerde karar bolşak diýär. Gurbanly Berdimuhammedowa status, milli lider diýip bellemeli we il ýaşul diýip bellemeli diýip şo ýerde karar çykarýar. Ünsüň 3 tane dürlü gurama, bir gurama, halk maslahaty, beýlek gurama, mejlis, beýleki de ýene bir organ, prezident we kabinet ministri, ýerine ýetiriji organ, üçüsi üýüşip şo ýerde karar çykarýar. Elbetde bu gurulan spektakl. Ne halktan maslahat atdylar, aldylar, ne referendum geçirdiler. Ýöne ýallaklary üýüşip derrew ataly ogul Gurbanly Berdimuhammedowa 2023-nji ýylyň 20-nji ýanwaryna Gurbanly Berdimuhammedowa milli liderçilik karar bilen çykaryp mejlis we halk maslahaty bilen tasdiklap şonu milli lider edýärler. Ünsüň men de häzir aýdyn şu Türkmenistanyň şuraya karar çykarlanyna 3 tane organ üýüşip haýsy kanunlary, haýsy kararlary bozýanyny men size aýdyn. Türkmenistanyň 3-nji konstitusiýasynyň 3-nji maddasynyň laýyklykda halk bizim ýurdumyza iň ýokarky
ýokary gymmatlyk we iň ýokary ihtiýar organ diýip hasap edilýär. Prezident däl, milli lider däl, halk maslahaty däl, meclis däl, prezident däl, diňe halk. Ýagny halkdan soraman şu ýaly, ýagny karar çykarylýar. Ol bir Türkmenistanyň öz halkary şertnamalary gol çekdi. Haýsy şertnamalary gol çekdi we şo ýerde şul karar bilen ýagny Gurbanly Berdimuhammedow milli lider bellep ine Türkmenistanyň halkary gol çeken şertnamalary bozdy. Ol näme şertnamalar? Raýat we siýasy hukukly bardaky halkary şertnama bozuldy. Birleşen Milletler Guramasynyň korrupsiýa garşy konwensiýasynyň maddalary bozuldy. Bu resminalar häkimeti ele geçirmek qadağan edýär. Kanunyň öňünde deňligi, söz azatlygyny we korrupsiýa garşy güreşi talap edýär. Ine halk maslahatynyň wekilleri, meclisiň wekilleri we prezident näme etdi? Men size aýdaýyn. 2023-nji ýylyň 20-nji ýanwaryna bir adama Gurbanly Berdimuhammedowa ömürlük artykmaçylyk, eldegirmezlik we ihtiýarlyk berýän konstitusiýa kanuny kabul edildi. Kabul etdiler şular. Şu 3 tane organ, ýagny halk maslahaty, meclis we prezident şu ýaly üýüşüp, ýagny prezident diýenim, kabinet ministriniň ornatyrlary prezident bilen ýerine ýetirýän hökümet. Ýagny halk maslahaty bul bir ýuridik organ näl. Bir iskusna döredirilen organ. Meclis kanun çykarjy organ. Prezident we kabinet ministri ýerine ýetirýän organ. Suwtlar ýokdur. İki organ bolup suwt ýa-ni organy hasaba alman şular şuraya karar çykardylar. Indi şul sizin alan kararyňyz, ýagny şul halk maslahatynyň wekilleri, prezident we meclisiň wekilleriniň aran kararlary nämen bolýar? Gel ýene bir gezek biz aýdyp geçelim. Türkmenistanyň konstitusiýasyna ters gelýär. Türkmenistanyň 3-nji maddasyna, ýani konstitusiýanyň 3-nji maddasyna ters gelýär. Türkmenistanyň halkary borçlanmalaryny bozýar. Raýat we siýasy hukukly bardaky halkary şertnamanyň 19-njy, 20-nji, 26-njy maddalaryny bozýar. Birleşen Milletler Guramasynyň korrupsiýa garşy konwensiýasynyň 30/2 maddasyna ters gelýär. Ine şul bir kanun karar, bir kanun ýagdaýda kabul edilip, bir kanun ýagdaýda bir kanun adama, ýagny korrupsioner, kezzap Gurbanly Berdimuhammedowa ogul tarapyndan halk maslahaty meclisini, kabinet ministri ulanyp ine şoň ihtiýarlaryny alyp öz atasyna Serdar Berdimuhammedow şo ýerde oturan ýerine gaty çalt ýagdaýda karar çykaryp ine şu ýaly milli liderlik statusyny berýär. Ine men öňe aýdýardym, Gurbanly bilen Serdar Berdimuhammedow bizim konstitusiýamyzy Türkmenistanyň gol çeken şertnamalaryny depkilep ýör. Şoň barlygy bilen habarlar ýok edýän. Sen habarlar bar bolan bolsa, şol konstitusiýany we halkary kanunlaryny, konwensiýalaryny, halkary şertnamalary bolan ýagdaýynda sen hökman suratda general prokurator tarapyndan tutsak edilip türmeye basylmaly. Şolar bilýänem bolsa da ine şu ýaly kararlar bozup, kanunlar bozup, şertnamalar bozup, şu ýaly bir kanun kararlar çykardyp, bir kanun ýagdaýda bir topar ogurluklar edip, bir kanun ýagdaýda öz statusyny galdyryp, bir kanun ýagdaýda Türkmenistanyna gelip ýöler. Men şoň üçin aýdýan, şul iki sany adamy biz tutsak etmeli. Gurbanly we Serdar Berdimuhammedowlary bular Türkmenistanyň konstitusiýasyny günne bozýarlar. Bir kanun ýagdaýda Gurbanly Berdimuhammedow şu günne halk maslahatynyň başçyly bolup ýör. Milli lider bolup ýör. Bir kanun şol. Serdar Berdimuhammedow bizim seslerimizi oğurlap, kağıt tarafından şoňa prezident wezipesi sowgat berildi. Türkmen halky üýüşüp, ýygnak geçirip, üýüşüp, soragly berip, 22 gün garaşyp, şoňa Serdar Berdimuhammedowa ynamdan gaçdyň diýip karar çykardylar. Ine şu ýagdaýlar hormatly watandaşlar. Gelin şu arada men öz eginleşlerimden soraýyn. Ine birinji bilen soragy berjek bolýan Nurjan apa, men ýalňa bu düşündirdim. Milli liderçilik niýeden emele geldi? Şoň bir kanun emele gelendigini we şoň ýanky şul bir kanunçylykda meclisiň wekilleri, halk maslahatynyň wekilleri, prezident ine şul bir kanunçylygy edip, bir kanunçylyk günle edip, ýanky şu edegem
bir kançı nasyonal yani milli liderçiliği gurbanlığa padarka verdiler. Şu arada siz ne aydılacak? Öz pikirinizi aydın. Nurcan apa sorum size. Eşlik. Слышно? Sesiniz geliyor Nurcan apa? Artık bilemem. Ha indi geliyor. Aydın. Geliyor mu ses? Geliyor aydın. Aha. Murat Koçuş bir yerde ne şey inha bunlar şu ne mi desem власти geleli beri bunlar konstitüsyonu mıdamada askermen yani çiğnep bunu şeydik gezbiren adamlar ayaküstü prikazlar alyan kararlar alınyan neme alyalar olaram. Onun için bu halkı sıylanoklar. Eğer de halkı sıylasalar bunyalatlar edilmemeli. Hem zat altında yığınaklar geçirmeli, deputatlar olmalı, o kararları bol çekilmeli. Bunlar olsa ayaküstü birini çıkarıyorlar, bir adamı spektakl oynuyorlar. Bu ne mi demek? Yani adamların pensiyasını kesmek ya da aylıklarını yüksek ulaştırmak. Yani bu zatları yani oyuncak iş mi? Oyuncak iş derler bu. Bu ayaküstü alınan bir karar olur mu böyle zatlar? Şunun için bu spektakle artık halkımızın karnı dok. Bu halk maslahatı değil. Gözünüz görüp dursanız en berkisi gözünü kaldırıp bir adam şotaydı özünün düşüncelerini aydıp bilen o. Bundan bir halk maslahatı olur mu? Onun için adamlar aldırmanızda besedin büyüdüp yani milli lider dediniz, dat dediniz, olaminni pakaleninden pakalenya geçecek dat görünüp dur. Şunun için halkım özünüz görüp dursunuz. Ne hili yağdayda yaşayanız. Şunun için birazcık ticenin. Sağ olun. Sağ olun Nurcan apa. Yine hormatly vatandaşlar, men size bir video ötküzeyim ve tercüme edeyin şu videonu. Ondan men Diana söz berýän. Unutmaryň şuňa. Bir minut. Unutmaryň şu video. Şu video yani Fransa'da Nicolas Sarkozy yine çıkış edip aýdýar. Unutmaryň. Bir minut. Gelin dinleyelim şu diýen zatlaryny, ondan men size tercüme edeyin. Evet, sesini oluşturayım bir minut. Mais la tête haute. Ce qui s'est passé aujourd'hui dans cette salle du tribunal correctionnel de Paris est d'une gravité extrême. Yine Sarkozy bir topur yıllap Fransa'nın prezidenti oldu. Hemme çeken kararlarını prezidentlikten giden son Konstitusyonlu Sovet yani kontrol ediyor. Korrupsiyadan olsa korrupsiyonlu komitet kontrol ediyor ve şunu cinayete çağırıyor. Yine Fransa'da bir kunlukta Nicolas Sarkozy'nin vaktlayınca öğününe bağladılar. Yani следствие gidince. Ondan sonra Konstitusyonlu yani korrupsiyonlu Sovet karar çıkardı. 5 yıl öğününe değil, günü türmede oturmalı. Şunun çıkış ediyor, şu Suud'un ağzına çıkış ediyor. Suud'un şeyle bir karar çıktı. İstenlik gül, şu gün ya erti ya bir gün öğünü polise vermeli ve şunu türmeye geçirmeli. Ön ayağına yürüyüte bir daççık vardı. Şol bir 30-50 metre perimetrede gidiyordu. Daşına çıkmak bolan oldu. Şimdi Suud'un kararı çıktı. Şunu yani inniki Sarkozy abjalyt etjek bolsa da öz ýa-ni kararyny şonda da gün türmeye gitmeli bir kunlukda diýip karar çykardy. Ne şu Sarkozy öz edeni işler boýunça jogap berdi Konstitusiýon suwtda. Bolmasa derdim Sarkozy bir belli adam, özü jurist, tohumy jurist, hemmesi jurist. Ine näme diýär? Şunki
korrupsiyonist tribunallar bolup geçen mehreke bul bir maskarçılık diye. Unutmayın. pour l'état de droit, pour la confiance qu'on peut avoir pour la justice. Bu diye adam hakları boyunca ve justice olan tribunala yani suudları bolon inam şoňa täsir etdi diye şoňa kirişene, şoňa alınan ýanky netice. Plus de 10 ans d'enquête, des millions d'euros dépensés pour trouver un financement libyen dont le tribunal correctionnel vient de dire qu'il n'a pas pu, et pour cause, être trouvé dans ma campagne. 10 yıllap ýanky sledsle gitdi. 1 milyon euro sarp edildi ve men kampanyama pul goýulanlygy subut edilmedi diye. Yani men öz prezident kampanyamda Libyan prezidentinin pul aldığımı subut edilmedi diye. Unutmayın. La haine n'a donc décidément aucune limite. J'assumerai mes responsabilités. Je déférerai aux convocations de la justice. Et s'ils veulent absolument que je dorme en prison, je dormirai en prison. O diye men öz jogapkärçiligiň boyun alýan ýa. Egerde tribunal men türmede yatmaly bolsam, onu şol kararda dursa, onu men türmede yataryn ýa. Men türmäge giderin ýa. Men şöyle goşmaça material berjek bolýan Sarkozyň garşysyna ýörüýte bir adam şaýat çökmüne çykyş etdi. Şol adam Libyan prezidentiniň her ayda 3-4 gödek 1,5 5 milyon dolar çelli çemadanını getirip Sarkozyň ýanky partiýasynyň bir vekiline berýärdi. Ve 3-nji gödek getirenine pulu Sarkozyň eline verdi. Ine şol adam şaýat hökmünde durdy. Şol tuğunun kararı çıkmaka 2 gün öňünden şol adam ýüreginden tutup öldü. Inni şol zatlar hemme zatlar gödüňünde tutup şol şaýatyň aýdan zatlary tuğut edilen soň Sarkozyny 5 ýyl basdylar. Sarkozyň öz pikiri men günäkär däl, eýle däl, ol hiç kimi ýanky täsirlenen. Şoň üçin ine Fransada 10 ýyldan soň 10 ýylla bagly edip prezidentleri alan kararlar boyunca eden etkinlikleri boyunca basýarlar. Türkmenistan'a yine 2 tane atalı oğul bular bir gün halk tarafından kanunçuluğu çağırırlar, jogapkärçi çağırırlar deyip pikiremeden oklar. Yine şuna sen näme diýjek Diana? Eger orçça düşündürmeli bolsa men taňa orçça düşündüreyim. Diana söz sizden. Сетiniz gelen oktu Diana. Поняла прекрасно. Благодарю. Слышно меня? Да, слышно, очень прекрасно слышно. Говорите. Да, благодарю, не нужно перевода, я все прекрасно поняла. Свое сегодняшнее выступление я бы хотела начать с Генеральной Ассамблеи ООН, которой 80 лет, УНГА, знаете, да, с потрясающего выступления Сердара Бердымухамедова. Не знаю, сколько он готовился, чтобы прочитать это позорное выступление с листочка. Вот. И надеюсь, что на этом мероприятии мировые лидеры, СМИ, общественные организации, все организации, куда мы писали о беспределе в Туркменистане, надеюсь, что ему передали. Потому что завтра заканчивается та неделя, которую мы ему дали, объявляя голодовку, что Алишер Сахатов и Абдулла Орусов должны быть возвращены в безопасную страну, к своей семье и к своим детям. Хотелось бы начать с этого. Почему? Потому что цирк, на самом деле, туркменские власти устраивают везде, не только внутри страны, но и за границей. И предлагаю мировому сообществу уже наконец-то обратить на это внимание, что этот цирк и фарс уже раздражает людей. Вот, например, наши предположения такие. Почему именно Яшули заявили о том, чтобы не поднимать
пенсии, зарплаты, пособия и так далее, да. Я предполагаю, что это был отвлекательный маневр именно. Если вы заметили, раньше никогда на Халк Маслахаты не назывались фамилии и имена Яшули. А в этот раз как раз-таки целенаправленно были названы имя и фамилия этого человека для того, чтобы отвести глаза и основное внимание граждан Туркменистана от власти на Яшули. Я так предполагаю, да, чтобы, вот как будто бы это он там все сказал, а власть потом в итоге не принимает этот закон. Я думаю, что это было сделано целенаправленно. Но единственная власть не учла, что народ уже наелся этим обманом, этими разными штучками, фокусами, которыми они хотят закрутить голову граждан Туркменистана, и это больше не срабатывает, потому что люди не злились на этого Яшули. Да, были такие, конечно, которые говорили, что Яшули, зачем ты там ему подыгрываешь там и так далее. Но на самом деле основная часть людей понимала, что это был спектакль, который был разыгран в очередной раз перед гражданами Туркменистана. И граждане Туркменистана на самом деле уже наелись и находятся на грани того, чтобы уже снести, наверное, эту власть всеми силами. Поэтому хотела бы обратиться к гражданам Туркменистана. Этот цирк будет продолжаться до тех пор, пока вы не будете заявлять о своих правах. Не бойтесь, это ваше государство, это ваша страна. И с этим фарсом и цирком нужно уже заканчивать. А Халк Маслахаты, честно говоря, даже обсуждать не хочется. Почему? Потому что это, уже 100 раз обсужденное, да, вот это все. И я единственное хочу сказать, что я и очень многие граждане Туркменистана еще раз убедились в том, что это власть недееспособная и нелегитимная. Благодарю. Спасибо большое, Диана. Я еще раз хочу всем напомнить, Алишер Сахатов и Абдулла Урусов были похищены с Турции и перенесены, депортированы в Туркменистан. В этом Туркменистан, правительство Туркменистана, служба безопасности Туркменистана, полиция Туркменистана будет обвиняться. За это они понесут очень суровое наказание. Поэтому я еще раз напоминаю, это дело не закрыто. Оно будет, пока не будут привлечены люди к этой уголовной ответственности, участвующие в этом процессе, дело не будет закрыто никогда. Поэтому я еще раз напоминаю сотрудникам спецслужб, министру национальной безопасности, внутренних дел, ваши дела открыты, они никогда не закроются. Не дай бог еще одного активиста тронете, не дай бог еще что делать, вы будете просто утяжелять ваше досье перед трибуналом. Поэтому внимательно будьте, за медали не боритесь. Сейчас медали играют в обратную сторону. Чем больше получишь медали, тем тяжелее твое судебное решение будет. Вы должны понять это. Сейчас время играет против вас. Время играет против Гурбангулы Бердымухамедова. Ему осталось считанные дни. Я вам сразу скажу. Гурбангулы Бердымухамедов будет арестован. Осталось считанные дни. Его могут арестовать служба безопасности, прокуратура, рядом стоящие люди. Все люди настроены на арест Гурбангулы Бердымухамедова. Мы не посмотрим, что он себе присвоил статус национального лидера или кого-то. Его арестуют. У нас есть много сведений. Многие группы его хотят арестовать. Поэтому Гурбангулы будет арестован. Сердар и Гурбангулы Бердымухамедов будут представлены перед судом и будут отвечать, как Саркози отвечает во Франции, точно так же. Поэтому я еще раз напоминаю сотрудникам специальных служб, полиции, прокуратуры, перестаньте нарушать законы. За вами теперь не стоит ни Аркадах, ни Сердар Бердымухамедов. За ними вы можете стоять в суде, как соучастники, но они за вами уже не стоят. Сейчас в Туркмении поступает много информации, что военная комендатура, военное ведомство включается в борьбу против активиста. К нам поступает очень много материалов. Я предупреждаю военных, не вмешивайтесь в это дело. Это дело народа. Народ не хочет этого мошенника, президента Туркменистана Сердара Бердымухамедова. Народ не хочет этого мошенника, манипулятора Гурбангулы Бердымухамедова. Не вставайте впереди народа, между Гурбангулы Бердымухамедов и народом.
народ вас снесет, как, я не знаю что, как бетон снесут. Поэтому будьте внимательны, не подкупайтесь на эти медали, которые через несколько месяцев не то, что никому не нужны, за это будут вас судить. Будьте осторожны, будьте внимательны. Я хочу слово предоставить нашему активисту Сейиtkuli. Сейиtkuli söz Ayber. Gurbanguly Berdimuhammedowyň siýasaty 2018-nji ýyldan 2022-nji ýyla çenli halky nähili ýagdaýa getirdi. Ýurdun içine iş etmezçilik, aýlyk getmezçilik, şörek getmezçilik başlady. Halk massawy daşyryklara gaçmana başlady. Massawy esasen Russiýa, Türkiýe çağalaryny ata-eneler çağalaryny taşlap gaýtdylar. Dolar da hem bank kursunda 3 manat 50 tenge olsa bazar kursunda 20 manata çıktı. Häzirki Serdar Berdimuhammedow ýa-ni Gurbangulynyň ogly hem bu zatları içkili ütketmek niyeti yok. Şonuň üçin halkyň hemmesi Serdar Berdimuhammedowdan we Gurbanguly Berdimuhammedowy ayırmak isteýär, arest etmek isteýär. Waýenlerim olaram şu adam waýenleriň durumu hem gowy däl. Waýenler entägem käbir waýenler harbylar özüni gulluk etýän ýerlerini, gulluk etýän şäherlerinde kwartiralaryny özleri öz ýüzünden төлýärler. Kwartira istimal etýärler, çağalaryny eltýärler. Olara da jaý berilenok. Şonu göz önünde tutup harbylar, waýenler sen halkyň arkasyna geçmenizi sizden talap etýäris. Yani Türkmenistanyň grajdan hökmünde, Türkmenistanyň raýat hökmünde biz sizden talap etýäris şu zatlary. Siz Türkmenistanyň halkyny gorumaga kasam etdiňiz. Sağ olun, men aýtjak satlym şulardan bar. Döwri. Sağ olun. Indi men söyleyeyim. Yine ayna geldi. Ayna hoş geldiniz. Bizi eşdeýän mi? Ayna eşdeme. Okey. Onda men ýene bir gerek ýapdyk. Eşdeýän mi? Hawa. Hani sözsüzden aydın sizin boşluklarınız olsa yine Türkmenistan'a 2023 yılın 20. yanvarına bir kanun, yani halk masadının vekilleri, meclis, Türkmenistan prezidenti bir kanun karar alırlar. Halk masadının başlığı, yani Gurbangulyny halk masadının başlığı belirlediler ve şöyle şuna milli lider adını, statusunu verdiler. Ondan Serdar yürüyüşe kararını çıkardı. Şuna elle girmeliler. Näýli ýanky jenaýat işetse de şuňa hiç kimi ellermen haky ýok diýip karar çykardy. Aydın, siz şu karara, şu bolan zatlara bir kamçyla näme edýäňiz? Öz pikiriňizi aýtsaňyz. Sağ olun, Tanrı halkasının sözleriniz için. Öncelikle men daýaş durumunun ardından şu Abdullah Orusov ve Sakat boşadılmasını talep ediyoruz. Biz akşam zaten devam ediyor. Onlar boşaldılıp yani bize canı görkezdi. Biz onlardan hiçbir vazgeçmiyoruz. Sonra son halk masalatında ayrılan zatlar bir zatı görkezdi. Halk devletine öz hak dalı dedi. Gelecek için değil, indi zaten hakları teyzler ve kömek pullarını arttırmakta yüz örmek teklif edildi. Bu olsa ilatın yaşayış derecesini kesin düşürmek kıymetli. Tercih taraflarını öğrenmekte bir tarafı bu arada kalmalar, ösüçlerdi, gözekçilik ve propaganda. Zaten olsa da şıgar beriyor. Hakiki yüzleşmeler hiçbir şekilde yok. Halk masalında halkın genişi derdi, Berdimuhammedow başkalasının kararları kanunlaştırılan kuralıdır. Prezident olup Serdar otursa da mühüm çözgütler kalkasına çıkıyor. Netice sosyal tüpikler azaldırıyor. Serişteler bayramçılık ve görkezme taslamaları gidiyor. Halk olsa öz yurdunu dolandırmak hukukundan mahrum ediliyor. Şimdi şunu diyecek oluyor. Halk devlet halk içindir. Bu kararnamalara gol çekip onlar daha da basışı halkın üzerinde basışı göstermek istiyor.
daha da halkı bastırıp siz biz neredeyse kovo diyeceksiniz, biz neredeyse diyeceksiniz diye halkı kukla Mektörden halkıma halk. Bu gidişle has daha adımından daha baskılar artar. Yani oturmalı kanunu haklarımız ne olsa şunu talep edeceğiz. Konstitusyon, Türkmenistan Konstitusyosu'nda hem mazat açık bir yanda yazılandır. Bu ortamın yakası. Sağ olun, aynen. Sağ olun. Yine yeni burada men soru verecek bolýanlar. Biz vatandaşlardan bir de köp havalar gelýär. Yine ýaňja da bir vatandaşymız ýa sallatlary tahta sürýärler. Inni çağırır Türk gördüler. Hökümet işgärlerdäki işleýän adamlar Türk gördüler. Inni sallatlar tahta sürýärler. Yine men size öňe aýdýan bizde döwlet däl. Bul bir zat, ýa-ni Gurbanlyň gurun bir döwleti döwlet däl. Bul bir mene düşünürüm näme? Etkerler paxtaýya, polisler köçe tüpürýärler, köçelerde ýa-ni adam getse kanunlar bolup adamyň haklaryny bozýarlar. Muallimler polisiýada dejurstw edýärler. Muallimler çäherleri geçirip ýa-ni oku programmadynyň giýjak alýarlar. Ministrler ýallaklap pul ogurlaýarlar. Bular hiç mi işlat diýen ok. Türkmenistan için korrupsiya %100%. Mon hiç mi işlat diýen ok. Türkmenistan prezidentiniň ýanyna barsaň, sonra berseň, men ýanyma gelmeň diýip ýa-ni adamlar gyýgyrýar. Mon näme diýjek? Gurban Berdimuhammedow giýje güni kakajan taşyf bilen kep çekip triýe geçip her 3-4 günden çykyp ukaskasy bilen öz obýektlerini urýar. Büdjetiň pulunu ogurlap. Yallak ýaşullar çykyp bizim aýlyklarymyzy galdyrmaň, pensiýalaryny galdyrmaň, stipendiýalary nimeň çağıryn stipendiýalaryny galdyrmaň, bize ýeterlik pul. Biz şu wagtda ýaşap, bagtly durmuşda ýaşap ýadadyk. Indi özümüz pul getirip berjekdir diýip ýa-ni hemme pullary arkada şäherde soňuň diýip ine şu ýal çykyşlar edýär. Bu bir gülkünç. Döwlet ýok, prezident ýok. Berde milli lider diýip bir kezzap berip ýör. Yallaklar hökümeti basyp aldy. Hökümetdäki işleýänlerin hemmesi korrupsiýoner, ýokary işleýänlerin arasyndan bir ýüzüne bir nur seçen adam ýok. Biz niýe barýar? Vatandaşlar, döwlet biziňki, Gurbanlyňky däl, Serdaryňky däl. Häzir bir topar halkyň bir topar bölegi galjak bolýar. Biz şolary saklap durýar, galmaň diýip. Gaýrat ediň, saklanyň diýip. Indi ikinji liniýada galjaklara ýüzlenýär, üçüncü liniýadakylar. Öň entep ýördiňiz döwletden döwlete aýlanyp, öň ünsörmän ýördiňiz, ay biz hiç çöz bilemok diýip gezip, öň ay bu problemler men öýüme gelmez diýip gezip ýördiňiz. Indi her adamyň öýüne şu problemler gelir. Bir kanunçylyk, adam haklary bozulmak, kanunlar bozulmak, her bir maşgala degýär. Gyýyna, oguluna, en asasyna ya da şu sebäpli mecbur olup daşurda gidip işlemeli bolýar. Gelin şu zatlary durduryň. Gelin beýle halklar ýaly namatly, awraýly, hormatly döwlet kurup şu döwletde hormatly ýaşany. Biri-birine hormat edip, polisiýa, MHM gullugy bize garşy görüşmän, bize kömek ederýär, bize olar hormat goýaly. Gelin şuraya döwlet kurulýar. Men polis, MHM işgärlerini ýüzlenýär. Haşana çelli bir kanun zatları edip göreceğim. Ahir bir-birden bir kanun zatları ettir, bir-birden sizi tutup basya Gurban goly. Näme Müllükov size misal näme? Näme şuňa çelli bir topar vice-premierler, ministrler, bir topar ornmasarlar, bir topar polis işgärler size misal dämi? Ya şol ýaly siz akmakmy? Ya şol ýaly eýem ganyňyz, süsüňiz, kelleňiz eýem buluş gitdimi? Gelin siz adam bolup başlaň. Halk häzir galýa. Halk galanna büyük bolup durmaň, halkyň tarapyna geçin. Ya da gyrda durun. Bu men problemam däl. Bu halkyň problemasy. Siz hem halkyň wekilleri, ýokurdan gaçaňlar, siz hem köçelerde ululuňyz ýa-ni oýnap, ylgap,
goňşular bilen argatnaş taklap, dost edinip, siz hem şeýle ulanýaňyz halkyň arasynda. Siz Gurbanyň çağrı ýaly, ýani diplomatik okulary, pasolstwan vekilleri, ilçhanaň vekilleri oňa derek okap, oňa derek diplom alyp, ony aýratyn bakyp, ahal welaýatyň häkim bolanyna kabinetine gidilenip, adamy görmän, adamlara goşulman, adamlar gaçyp ýören adam dälesiz. Siz soňky wagt haramdada boldyňyz. Indi gelin haramdadalykdan adamlyga geçiňini, bolly edelim şunu. Biz sizi häzir gowluk bilen çağırýar. Halky bolan, geçin halkyň tarapyna. Halk häzir galýa. Bulayam niminuyum diye ortalar. Mümkinler şunu saklamak mümkinler. Inanın aktivistler saklap duruşlar. Biz saklap dur. Çıkmaňyn tek garaşyň diýip. Bize gan döküşlik gerekkä, bize hawos gerekkä. Siz hawosa tartyp oturýarsyňyz. O yallaklar çıkıp näme diye? Son kalkmasa adına halkın problemini çözmen, Gurbanyň problemini çözýär, arkadaş şäheriniň problemini. Biz edelim o bunu atlaryň. Bütün dünya üstümizden gülýär. Indi bolle däliň, indi Türkmeni ýigiren başlady. Şoňa yetdik. Bütün dünya üstümizden gülýär, şoňa yetdik. Bütün dünyada en bir jellat döwlet Türkmenistan. Bolle däliň hökümetde işleyen adamlar. Indi bolleden siz öz ýanky aktivistliňizi, Gurbanyny gollamaňyzy beteden indi bir adam bolaýyn, indi bir döwlet guraýly bir normal. Bolonlara wagtyny doýansyňyz da indi. Egerde şu gelem dinlemeseňiz, sizi halk tekillik diýär men gönaýdyn. Zordan saklap dur. Biz halk kanunçylyk çağıryp zordan saklap dur. Bir topar adamyň diýişi gyzanýar. Ya bir topar adamlar, mert adamlar, mert oglanlar kösünü şu rejimine sağlar. Siz şoň kanunlaryny, namasyny, çağlaryň, maşgalaryň namasyny degdiňiz. Kimi zorasaň, maňa mümkinçilik ber, murada men şolu özüm ýyrtyp öldürjek diýär. Ölüm gerekkä bize. Biz hawosa saladymyz gelen ok, döwletimiz. Biz oturup, näme bir adam bar, Gurbanyň. Näme oturup 5 milyon halk oturup bir gowy düýpli bir netijat bilen okmy. Alt bilýär. Siz böwet bolup durýarsyňyz. MHM, polisler. Çözgüt taýar. Gurbanyň gitmeli, Gurbanyň tutsak edilmeli. Serdar tutsak edilmeli. Bolly. Şuňyň hemme düzelýär. İki adamjygy tutsak etsek düzelýär. Häzir men Gurbanyň ahranasynyň wekillerini bilenýär. Şo ýerde bir kuştan kezzaplar bar. Olara uçoda malmala olur, Gurbanyň aýagyny sallak diýär. Beýikler bilenýär. Gahman boljak bolsaňyz, wagty geldi. Bolun, tutsak edin şonu, halka tapşyryň şonu tutsak edin. Ajdar mert durdy öz maşgalaty üçin. Siz halkyňyz üçin, öz donaryňyz üçin, öz maşgalatyňyz üçin durulaňyz. Bir topar kezzap yallaklary, yallakany, yallaklap ýörsiňiz, hyzmat edip ýörsiňiz. Üstüňizden gülbemýär. Men MHM'daki işleyen mert adamlar bilenýär. Mertliňiz galan bolsa, ofitser bolýan bolsaňyz, görkezin. Görkezin gahrymançylygyny. Siz halka hyzmat etmeli, prezidente däl. Milli lider diýip kezawa däl. Ýagşy suud etdik şoň milli liderini ogurlap, bikanun ýagdaýda ogul hakatyny berenli. Bolle deliňiz şu zatlary. Siz kanuny, siz döwlet saklamaly adamlar. Döwleti, tupiýa, döwleti ýoklugy getirýän Gurbanyň Berdimuhamedow. Ol paçalyk kurjak bolýar, döwlet ýok edip. Kelleňiz işlenokmy şoňa? Polis işgärleri. Şo ýerde ofitserler galan bolsa men size bilenýär. Bolle deliň. Gelin indi halkyň tarapyna geçin. Aktivistlere karşı görüşmeýän, jenaýatkarlara karşı görüşün. Gurbanyň Serdar Berdimuhamedow karşı görüşün. Görüş bilmeýän bolsaňyz, halk galanna halkyň arkasyny tutun. Waýenlere aýratyn bilenýän, häzir Gurbanyň waýenleri ulanyp halka karşı bular böktürjek bolýar. Halka karşı bir ok atsaňyz, siz ömrüňiz ötünçäňiz eliňiz gal. Niýede bolsaňyz halk sizi tapyp alar. Ýadyňyzdan çykarmaň. Halk we adalatly pravasudiýa, adalatly suud sizi tapyp alar. Niýede bolsaňyz. Ýerin astynda bolsaňyz, ölüm bolsaňyz karar çykarar ýygyňyzdan. Jellat diýip. Ne şu zatları unutmaň, vatandaşlar. Indi men bizim vatandaşlarymyzy bilenýän. Vatandaşlar, wagty geldi. Indi biz öz ykbalymyzdan gaçyp görmäli. Gaçyp billik 34 ýyl. Gaçyp gidilenip
hiç da koşulman, iki tane portu polisan aydan ne edip, gul bolup, iki tane öğünü onurunmayan ahırtına çermenine kurbanını Serdar Berdimuhamedov'un aydan ne edip, onun siyasetini yıkılıp, yallakla, kaçıp, korkup, gezi bildi. Bolle delin. Merttir olayım, Türkmen halkı merttir. Häzir aktivistler öňe çykar, gollamaly. Şu edem gollamasamız, biz yine de 30 ýyl ýygymiza döner. Şoň üçin bizim bir şansymyz bar. Bu şansym agzy bir. Hemmämiz galyp, öňe çykyp, hemmämiz bir adam ýaly bir çukura tüýkürip, şu iki sany iki adam tutsak etsek hemme zat düzelýär. Ine men size aýdaýyn. Şoň üçin taýýar bolun. Her 5-nji gün meçitlere barmaly. Şo ýerde bir bilen tanışmaly, guruluşmaly, dost edinmeli we ýetir iňniş ýasamaly. Ýetir күngünde. Her 5-nji gün biz sizi meçitlerde garaşýar. Juma namazynda. Ine şu arada, şu çağışlar arada eger aýçykladymyz bolsa, ziýana tütsüzden. Меня. Да. Слышно, говорите. Так, сейчас слышно? Да? Да. Прекрасно слышно. Да, я бы хотела обратиться напрямую к Бердымухамедовым и предупредить, что мы каждый день пишем письма. И хочу предупредить, что мы не остановимся. Вот конкретно сегодня мы направили письма во все Министерства иностранных дел демократических республик и сообщили о всех преступлениях и обо всем беспределе, которые вы творите. И хочу предупредить, мы не остановимся, поэтому подумайте. Я вам предлагаю сложить полномочия, потому что вы абсолютно некомпетентны. Вы довели страну до катастрофы. А гражданам, сотрудникам спецслужб и силовых структур и вообще ко всем гражданам Туркменистана я хочу сказать, не думайте, что ваша хата с краю, как говорится. Нет, ваша хата не с краю, ваша хата будет следующая. Благодарю. Спасибо большое. Нужно апатит berdi mi? Berdi. Görünen yok mu? Görünen ok. Kameranızı yapıp koygen. Ha, yok kameram açık. Açık mı? Sizin Ne? sesiniz yerde yok. Kameranızı yapıp. Интересно, berdi görünüyor. Neyse. Men şu vakit bizim en son oğlun kaçırılan blogger oğlançıklarımız, aktivist oğlanlarımız, Alişer Sakatov, bir de Orusov, o oğlanların azatlığını talep ediyoruz. Sizin o tayıp eyyem o şotayı kaçırmanız bir cinayet işidir. Bu Düşemov'u alalım. Düşemov'un hem sırağı doldu, inni çıkmalı değil. Yine ne için yine de şeydi halkı adamları aktivistleri gıynap yapıyorsunuz. Ben onu düşünüyorum. İnhasıdı hadır o Kamilova ne dediğiniz ne Türkçesine yardıma düşürsün böyle noktalarım açın. Yıldan adalya sanlar. Bir münden başlap 750, 450, bu gedek 225. Utanağınız yok mu? Türmeler dolup daştı, doldu. Yine atalar ağla oturotaydı. Ayal başkalarlar ağla otururlar. Zatlarını görecek ol. Yani bunu da bes etmeli. Bizim öz aktivistlerimize de biz raydaşlık görkeziyat verdin. Biz mıdamı gol diyaz onları, biz onların yanında. Türkmen yani şu an baş sonlarına yüz tutmak isteyen bollinle halkı gıynama. Yeterince gıynadınız. İşsiz studentları seyredin. Pensiyonerleri seyredin. Yani her puda alanına hem yerde hiç iş edilmedi. Kayta pese düşüp oturuyoruz. Biz ne mi görüldü görküz oturuyoruz?
Birazcık bir pikir edin. Halkı inha bizi netide yüzlenemdi o. Biz halk maslahatı dedi, zat dedi, biz eğer impeachment'ım elan ettik. Biz artık size yüzlenemdi o. Biz şu taydak işleyen hukuksuzluk milletler de polislere, anışaları yüzleniyor. Birazcık siz halkınızda rekiminiz gelsin. Yani ular bilen raydaşlık görkezin, kömek edin. Yani aytma gatı köp nalacı değil, bir ülke oldu. Doğru aytsam. Öyle sanırım. Sağ olun Nurcan apa. Yine men sözü titula bergen titul senin öz pikirini aytsam. Ava yani bir ildeşimiz yazıptır eskerleri deme paxta sürerler deyip eskerler her yıl 3 ay 4 ay paxtada bolýar. Öz gullugynyň 3 ay 4 aýyny her ýylda paxtada bolýarlar. Mysal üçin aýdaly awgust, sentябрь, oktýabr, noýabr, ýok. Sentябрь, oktýabr, noýabr, dekabr. Dekabr 4 ay. 4 ay şular paxtada bolýarlar. Näme ýetýänem belli däl, nädik gelýänlerim belli däl, niýet ýatýanlarym belli däl şu eskerlerim. Her geldek eşik gelende şu eşiklerin kaçtosu ýyldan peselýär. Egine gelýän troksetkadan başlap ta ayağındaky näme çeldi, ädigine çeldi. Her ýyldan kaçtos peselýär. Eşikleri 3 ay her 6 aydan çalışaýan bir ýarym ay 2 ay geçenden soň eşiklerin wapşy renk gaçyk suda zatda geçsek endamyň kız bir şey ýa, endamyň kızarýar. Eskerlerin hem ýagdaýy gyn durumda, ofisiýerleriň hem ýagdaýy öwürlikde. Olaryň hem kimiň arkasy güýçli bolsa, şolar nämetdiýär, şolar höküm ýöretýär taýda da. Şoň üçin gelin halkyň arkasyna geçin. Gurban gulyny nämetmäň, goldamaň, şonu goramaň, halkyň tarabyna geçin, halk bilen bolun. Erterki gün bizim baranymyzda nesip bolsa, biz hem sizi goldaly, size kömek edeli, sizin durumuşyňyzy gowlaşdyraly. Sağ olun. Можно я добавлю про вот солдат наших, пожалуйста? Да, пожалуйста. Мгм. Я вот хочу, уважаемые солдаты, просто подумайте о том, что ведь среди вас нет ни одного героя. Столько погибших солдат было на границе. Их привозили и молча хоронили. Плюс ко всему, с их родителей брали всегда подписку о неразглашении информации. Разве вы достойны этого? Разве у нас среди солдат, среди военных нет героев, в честь которых мы должны называть улицы, которые должны, плакаты чьи должны висеть везде, все баны, все должно висеть, чтобы мы знали своих героев, которые охраняют наши границы. Ведь мы вас не знаем, потому что героями считают себя только 2 человека из семьи Бердымухамедовых. Поэтому, пожалуйста, будьте благоразумны, военные, подумайте, ведь кроме солдат никто не будет охранять нашу границу. А если они поймут, что они не герои, что у них отвратительные условия, то ведь и вас тоже защищать будет некому. Наши границы защищать будет некому в скором времени. Благодарю. Спасибо. И напоследок я хочу несколько видео показать и показать настоящего героя. Сначала я покажу настоящего мошенника, не героя, а потом я покажу настоящего героя. Давайте посмотрим. Yaşlılar. Ben beyan edilen tekliflerine ehliğini orlayanız mı? Sağ ol. Gördünüz mü? Bir yeri bir teklif verecek ya nimet çeklat yok. Şular zaложникlar. Gurbanı Berdimuhamedowň zaложниклary. Yaşlılar mıgam? Biz hemmämiz halk bolup ministr MHM, polis, yaşlılar, halk maslahaty, meclis hemmämiz daşyna den ol Amerikada Mercedes Truay. Sen zaложник, Gurbanı Berdimuhamedowň zaложник. Şoň siýasatyň zaложник. Kimde kim karşısında zaложник, kimde kim Amerika'da oturup zaложник. O çıkar şu zaложник'tan. Yok eder şu haramdadany. Teklifler yaşlılar gençliğin ağları tarafından bırakılan kullanılıyor. Onunla yaşlılar gençliğin meclisinde
gelinen netice o hem çocuklara layıklıkta değişen karara gol çeker. Ine men size hakyky kahramanlyk öýdüm. Ünsüň şuňa. Hakyky kahraman adam ünsüň şyhyflaryň iki san doguny bir kanun ýagdaýyna öýünden alyp giden montalar. Olar hiç sat bolanok. Olar şol iki sany şyhyf, ýani tutulan şyhyf, şoň maşgalatynda bir gelini öldürýärler. Şoň ýanky prokuratura, MHM, polislara ýazyp, şolary tap berin diýip, şol ýülenende bir sany bir güna adamy getirip ine şul diýip görkezýärler-de iş ýapjak bolýarlar. Şyhyflar aýdýar, ýok, biz bir güna adama boyun aljakkan. Han şol pullar, han gapçyk, han açarlar, han şol adam tap berin, kim öldürün bolsa. Olar hiç sat et bilmeýän soň inni arz beren adamlary öýüne gelip alyp gidýärler. Şol iki sany şyhyfyň, ýani küdogunu alyp gidip, onun çağlaryny, maşgalatyny ýani ýeköllerini oýarlar, az çağı oýarlar. Ünsüň ýalňa öýüne baryp şol iki adam alyp gitmegini men size görkezdim. Ine ünsüň şol iki sany ýani bir tohumy iki sany doguny alyp gidýärler. Ine ünsüň şurada. Bir mi? Ine öýüne gelip alyp gidýärler ünsüň. Bular hem kamera alýar, gorkman, hem ýanky arlaryny aýyp başlaýar. Hem da kansa durjak diýerler. Bolmasa polisler bulara ugroza edýär, ýanky howpam döredýär, şonu da diýär. Ünsüň inni şol iki maşgala ve üçüncü maşgala, üçüncü dogany bilen bilelikde çağlaryny, gelinlerini, maşgalatyny ýygnap köçe çıkıp köşke tarap arkadan prezident, terdan prezident alıp arkadan şokrat deyip köşke varyalar o. Eyyem halkımız köşke varya. Ünsüp terdim şuna. Ine bu video terdim, köşküňe barýarlar. O ýerden kowýarlar bulary. Ýöne şonda da bir ýere baranda bir video ýazyp ýetişýärler şolar. Tert arkadaş şöhret diýende goý sesini diýip polis goýar. Zaş polisam halkyň tarapyndan. Ine ünsürdinizmi? Men Ahal vilayatynyň ýaşaýjylaryna ýülenýän. Şu ýaly türkmen gelin hiç ada goşulmayan ýanky Göktepe tarapynda ýaşaýan maşgala. Men haýsy owatynda da ýaşanyny bilemok. Şul ýanky dogunyň bir bizim efirimizde gelip şo ýerde ardyny aýtdy. Görgül niye barjany ýanok. Ine türkmen gelinler niye edýärler? Ar namysly bolmasa arasda gelinler äler arkadylýar. Bir güne hani gomport gören Aşgabatdaky oglanlar. Hani gomport gören şul ýanky biz türkmen diýip ýörenler. MMA diýdi, beýleki diýdi. Hani olar? Näçe ö türkmenini genosid edip içinden düşman döräp, ürlüp barýaka, basp barýaka hansı neydi? Hani halka tarap yıkılan yok mu? Halk koran yok mu? Hani halk için görüş bilen yok mu? Ya halk için bir söz bilen yok mu? Mert olalım adamlar. Şuryalı Türkmenlerimizi Ahal bolsun, Balkan bolsun, Daşod bolsun, Levap bolsun, Marı bolsun tapağı yok. Yönöke gelinlerinin maşgalalarını bozup gidiyorlar. Näme terdi oturun? Haçana çel terdeli. Şuň şulun maşgalasyny bozdular. İksan bir güne oğlan alıp gittiler.
basacak diýip. Egerki bizimki ne derler, biriň goňşynky ne derler. Şul ikisini kezzap Türkmen halkyndan diýinmasa, baýlygyny ogurlap almasa diýinmeýär. Biz şulardan diýinmasak, şu bizden diýinýär. Ýadymyzdan çykarmaň şonu. Ine Ine üçüncü videosuna seyredin. Ine üýüşüp şular maşgala bilen üýüşüp öz arlaryna ýalar. Gorkman. Ol men maşgalanma Türkmenistanda, men ýene birdadyma, ine Türkmenistanyň içi şul. Daşam del içiniň edil ahal welayatyň edil ýanky merkezi ýeteňim bolýar Aşgabatyň ýanyna gowy. Kakımın muğalim ol, işlem gecemin orta öy kozorukçu olup, altığı 4 böyle kemağına getirip, arasında halal yakmet çekmiyor, bu yaşam devrumun anlamadlığı, yahut nasihat verip, dünyadan öttüler. İn küçük doğunun altı karlı öye miras düşürü olup, altı götürler olur, maşgala durmuş vurup, iki oğul üçlü kemağına verip, ağlı bir maşgala olup, 7 lat muğalim ol, işlem gecemin orta öy kozorukçu olup, altığı 4 böyle kemağına getirip, arasında halal yakmet çekmiyor, bu yaşam devrumun anlamadlığı, yahut nasihat verip, dünyadan öttüler. İn küçük doğunun altı karlı öye miras düşürü olup, altı götürler olur, maşgala durmuş vurup, iki oğul üçlü kemağına verip, ağlı bir maşgala olup, 7 lat arkadağımın halal yakmet çekmiyor, ve aldamalık diyen devlet adam için diyen şıgarlarından uğralıp, yaşap yorkalar, 2020 yılın Temtiyar ayının 27'sinden 28'ine geçilen diyecekti. 6 yılın yokluğundan peydalanıp, maşgaladı tırlağı ödeli boğu öldürüp, 28'ine İyil'den gelen polisiye, hukuk, bilermen işgârleri, öyde selcami işler geçirenlerine tırlağı 80 mat düşün öldüklerdi ve öyün bir kapsının açarının oğurlan gidilerdi, gelen hukuk işgârlerinin ayağın oldu. Yerine ödüyorlar, kanun esasında adaletli çözüp çekenin vardı, öyün açarını takıp verip, şu ağır cenayeti, tüyüp verip, buradan geçen ortada ağır cenayet verineklerini, aydın sözlerini karamani. Yerine ödüyorlar, 5 adam tırlağı, ben öldürdüm deyip boyuna koyuyorlarını, 45 yılla çekenin vardı, öyün açarını talep edip, gözlep verdiler. Benim 2 doğanımın üstünden düşüp, merhum tırlağlarının uluğu seni ödeli 45 yaşından sonra mektepten 16 yıllar alıp kalıp, orası Berdim Hürmet prokuror düştü. Orkulup 2 ağasını gördüm edip, Balkan Vilayeti'nin polisi ve hukuk işyerleri, işler onurmani, ortadan 80 umani öyün açarını ayırıp, 2 doğanıma ilgilerli, suud kararlı, 3 yıllık meşhurluk alıp, hukuk işgârleri, vazifalerinden peydalanıp, 2 doğanı üstün var, görkezip, 6 yılın pul yok edip, öyün açarın kanalığındım edip, 2 doğanı birbirine avartıktan mahrum ettiler. Edil arkada, tırlağının ölümüne sebep olan 80 manat bu öyün açar için, adaletli paysaslı kahraman arkada mı, Akfitbör kuruldum, Muhotdört elimden antışıyarım. Kahraman arkada, Kahraman arkada şihri bir maslahatçı Kur'an'ını mantışarım. Hukuk işyerler, işin onurman, vazifalerinden hıyanatı peydalanıp, şihri bir maslahatçılarını ve yaş etmedi çağlarını ve gerilerini ve doğrularını tütemedi. Hapa bağış sözlerle sövür, kanun esasında kefillerinden hukukları temizledip, şihri bir maslahatçılarını onlar avluk çağıran en atası yetim oyup, çağırların havandarı, kahraman arkada, şehitlerin dağına yetişleri arkada. Ine men baştaki videonu götüreyim. Ünsüren terdim. Ine şurada tutsak edil ya. 2 doğan. Şehiflen 2 doğan. Ana biri, ine de ikincisi. Alt gidiyorlar. Bir buna yardaydı. Bir kanım yardaydı. Ine köçede var yalar. Yani köşkün var yalar. Köçede. Aynen, Arif.
Ine ünslerin hormatly vatandaşlar, şu çağalar, gorkman, gün varıp ardılarına diýär. Bizim ýaşlarymyz halk maslahatyna, halkyň ardyna edilýär. Şu çağalar hakyky gahrman. Şunu ýaly diktaturan derejesinde günü gidip öz pikirlerini, öz ýanky ardylaryna aýdýarlar. Biz bolsa daşynyna oturup, ay men dogunma, men ejemma, men kakama, men emema, bir topar atmaz katap otur. Besedeliň indi. Biz şu çağlardan kemden, şu çağlardan bizden ýanky ruhy we ahlak taýdan has ýokary. Biz namartlyk edýäs. Goý bolsa nedel o? Hany gahrmanlar? Türkmen halkynyň içinde ýokmy gahrmanlar? Bardyr bir eger gahrmanlar ýok bolsa millet bolýarmy ondan? Men özüme gahrman diýip hatap edemok. Men ýönöke bir türkmen grajdany. Ýöne menden ýokary gahrmanlar bardyr Ya Diýanadan ýokary gahrmanlar bardyr Aktivistler gahrman bolmaly, aktivistler düşündürüş geçmeli. Halkyň ýanky nimetini kanunlaryny, halkyň haklaryny gorumaly. Gahrmanlar o başga bir zat. Hani bizim içimizde gahrmanlar? Bizim gahrmanlarymyzy emheme polis ýok etdi. Näçip ýok etdi? İmsim oturduk. Gahrmanlary eldegilerine imsim oturduk. Goňşa eldegilerine imsim oturduk. Gaýtyp ýallaklap arkada şöhrat Türkmen başy ýaşadyn, ýene birde plan etdiňen bütün dünýä gülkünç boldy. Ünslerin indiki video ine 3-nji videoňa bakýarym. Köşküňe baryp ine çağajyklar gahrman bolýar. Köşküňe ünslerin. Çağly gahrman o çağly. Ine hormatly vatandaşlar, egerde bir döwletde idiot, kezzap döwlet dolundurýan bolsa we onuň ogly ikinji kezzap usliýine gelin bolsa, onu bizim döwletimizde çağlar gahrman bolýarlar. Biz bolsa halk bolup namart ýaly otyr. Gelin namart bolmalyň. Bizim ykbalymyza jogapkärçilikle serdeliň. İki tane, ikinci adamı, 5 milyon ol, ikinci adam tutup edelim. Bolly mesele çözüldi. Bütün dünya görkezeli Türkmenin kimdigini. Masara bolup bildiğini. Men şu zatlar aydanda, şu töller aydanda, maňa da degişik dediler. Özüme mutunýan. Gelinini biz edelim. Gelinini biz bir çukura, bir günle bileşip, agdy bir, birce gün agdy bolalyňda bir çukura tükürüp, meselen çözelim. Birce gün Türkmen halky agdyr bolýan. Birce gün ikinci adamdan gorkýar, ikinci adamdan, on ahranaty ondan gorkýar, ýanyna ahranaty emheme ondan gorkup, o ýallaklap itin pişirin medallary üçin görüşip ýör halka garşy. Polisam şeýle, waýenlerim şeýle. Biz niýe barýar? Gelin bolle edeliň. Şo. Alýas şunu häzir. Egerde waýenler, emheme, polisler halka goşulmasa, halk tekillik gider. Şoň üçin biz gan boluşy hawosa girmäli. Awreli Türkmen her wagtym şey diýärdi. Oturup maslahatlaşyp, düýp netijan bir gerekli çöýärdi mesela. Gelin bizim şu gerek şey diýelim. Hormatly dinleýijiler, egerde kimiň näme aýtjaklary da bolsa aýdy biler. Bolmasa biz şuňdan öz efirimizi tutarýar we sizin hemmäňize birinji bilen jankaly arzu edýär. Adalatlyk we hormatly, adalatly bir-birine hormat toýan döwletde ýaşamagy arzu edýär. Diana, aýtjakdaryňyz barmy? Naposlедок, если хотите добавить. Seyitkuly, aýtjakdaryňyz barmy? Ona näme? Şuňdan biz efirimizi tutarýar. Hormatly dinleýijiler, innik gepleşikler çelli, hoş sag bolun.